Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamız hayırlı olsun gaderli dinleyiciler. Şun 2015-nji ýylyň 20-nji apreli hepdäniň duşanbe güni Pragda studiýada siz bilen men Sehra. Şun habarlar gündelik gepleşigimiziň esasy böleginde. Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleri bir kanun migrasiýa krizisini maslahat edýärler. Gepleşigimiziň başynda bu baradaky maglumatymy da eşdirip, let me say that the main issue here is to build together common sense of European responsibility. Ýewropa Birleşiginiň energiýa boýunça komissary bilen onuň Türkmenistana etjek nowatdaky sapar barada geçiren söhbetleşigimiz dikkatinizi hödürler. We had already the contact with Turkmenistan, I would say very easily since. Şeýlede gepleşigimizde Russiýanyň Kommunistik Partiýasynyň tutuklukdaky Türkmen kommunist lideriniň häzirki ykbaly barada maglumat bermek sorap, Türkmen häkimetlerine uradan haty barada taýýarlan maglumatymyzy. Во-первых, я лично обратился к президенту Туркменистана. Ve beýleki maglumatlar eşdirmäsi ýa-şarty öňümüzdäki ýarym saýatyň dowamında studiýada siz bilen men Sehra bolaryn. Habarlar gündelik gepleşigimizde başlamadan hem günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň daşary işler ministrleri bir kanun migrasiýa krizisini maslahat edýärler. 20 aprelde Lüksemburgda geçirilen bu ýygnak Orta Ýer deňdinde geminiň agdyrylmagy netijesinde 700 çemesi migrantyň öleni baradaky aladalanmalardan bir gün soň bolup geçýär. 20 metr uzunlygyndaky balykçy gaýgy Libiýanyň Orta Ýer deňdindäki kenaryndan 100 kilometr çemesi daşlaşandan soň gark bolýar. Ýewropa Birleşigine şeýle wakalaryň öňüni almak üçin edilýän basyşlar artýar. Şu ýylyň dowamında häzirçe 35 000 migrant Ýewropanyň çäklerine geldi we 900-den gowrak adamyň Ýewropa gelmäsi ýynanşan wagty helak bolandygyna ynanylýar. Xitayň prezidenti Xi Jinping 20 aprelde Islamabadda bardy. Xitay prezidentiniň Pakistana edýän bu saparynyň dowamında bahasy 46 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan infrastruktura we energiýa proýektlerini mälim etmegini araşylýar. Pekin we Islamabad Pakistan-Xitay ykdysady koridoryny dikiltmegi umyt edýärler. Bu koridor Pakistanyň Arab deňzindäki Gwadar porty we Xitaýyň günwataryndaky Xinjiang regionuny birleşdirer. Şol bir wagtyň özünde bu koridor uzak wagtdan beri separatist godalançylar jinaýatçylykly toporlardan we islamçy töweşçilerden ejir çekip gelýän Pakistanyň gün ortasyndaky Balochistan welaýatynyň geçer. Xitay prezidenti Xi'niň Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif bilen geçirjek gepleşiklerinde Awganistan barada hyzmatdaşlygy we Xinjiangdaky musulman separatistleriň Pakistanyň söwüşçileri bilen birleşmeginden Xitaýyň duýan aladalanmalary barada maslahat etmegini araşylýar. Russiýanyň häkimetleri we söwüşçileriň web saytlary Kavkaz Emirligi adly godalançy toparyň lideri Ali Ashaf Kebekowyň Dagystanda öldüriligini aýdýarlar. Russiýanyň terrorçylyga garşy göreş boýunça Milli Komitetiniň 20 aprelde beren maglumatyna görä, Dagystanyň paýtagty Mahaçkalanyň gün ortasyndaky owanyň bir jaýynda gidilenen ýaragly adamlar bilen howpsuzlyk güýçleriniň arasynda bolan ok atışykda ölen 3 söwüşçiniň biri Kebekowdyr. Russiýanyň Demirady Kavkaz regionundaky islamçy söwüşçiler hyzmatdaşlyk edýän iki websayt, ýagny kavkazcenter.com we jamaat-şariat.com websaytlary Kebekowyň we başga da iki adamyň Gerey Avlak şäherçesinde şehit bolandygyny habar berdiler. Amir Ali Abu Muhammed ady bilen hem tanalýan 43 ýaşly Kebekow geçen ýyl Doku Umarowyň deregine Kavkaz Emirligi toporynyň lideri taýlanypdy. Kavkaz Emirligi atly topor Russiýanyň ilatynyň aglabasy musulmanlardan ibaret Demirady Kavkaz regionundaky esasy godalançy topordur. Qazaqstanyň gün ortasynda bolan ýol helakçylygyna 16 adam şolsanda onuň goňşysy Qırgızstanyň 14 raýaty öldi. Qırgızstanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrliginiň berýän maglumatyna görä bu ýol helakçylygy 19 aprelde Qazaqstanyň Jambyl regionunda boldy. Bu wakada ýük ulogy 18 ýolagçyly mini awtobus bilen çaknyşandan soň uloglaryň ikisi odalýar. Ýol helakçylygynyň bolan ýerinde 13 Qırgız raýaty şolsanda 3 çaga we ýük ulogynyň sürüjisi Qazaq raýaty helak bolýar. Ýene-de bir Qırgız we bir Qazaq raýaty keselhana ýerleşdirilenden soň aradan çykýar. Ýene-de 4 Qırgız raýaty Qırgızstanyň keselhanasynda saklanýar. Qazaqstanyň resmileri ýol helakçylygynyň sebäplerini anyklamak dogrusynda derňewleri geçirýärler.
Somaliýanyň howpsuzlyk resmiýetleri ýurdun Demirazak günordunaky Garowe şäherçesinde bolan güýçli partlamanyň netijesinde Birleşen Milletler Guramasynyň awtobusynyň ýumrulandygyny we bu wakada adından 6 adamyň ölendigini habar berýärler. Somaliýanyň polisiýa resmisi Abdullahi Muhammediň beren maglumatyna görä, resmiýetler 20 aprelde bolan wakada Birleşen Milletler Guramasynyň 6 işgäriniň ölendigini tasdiklapdyr. Şol bir wagtyň özünde Reuters habar gullugynyň beýleki bir polisiýa ofiserine salgylanyp berýän maglumatyna göre hüjümde adından 9 adam şoltanda 2 Kenyalı ve 7 Somalili helak bolupdyr. Bu hüjümüň jogapkärçiligini henide çelni hiç bir topar özüsine almady. Somalide Gunmatar tarapyndan goldanýan hökümeti agdaryp islamyň berk berja edilmegini isleýän Al-Şabab atly söwüşçi topary ýurtda ýygy-ýygydan hüjümleri amala aşyrýar. Hormatly dinleýijiler, saatly hareket etmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Ýan habarlardan belläp geçişmediýäli Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň daşary işler ministrleri bir kanun migrasiýa krizisini maslahat edýärler. 20 aprelde Lüksemburgda geçirilen bu ýygynyk Orta Ýer deňzinde geminiň agdarylmagy netijesinde 700 çemesi migrantyň ölenligi baradaky aladalanmalardan bir gün soň bolup geçýär. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny dinläliň. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat öňçi ýol başçysy Federica Mogherini ýüzlerçe migrant gemide agdarlandan soň Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleriniň Afrikadan we ýakyn gündordan Ýewropa tarap migrasiýa barada adatdan daşary maslahat geçirjekdiklerini habar berdi. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar boýunça baş komissary 700 adamy Ýewropa alyp barýan uly geminiň 18 aprelden 19-na geçýän gejesinde Orta Ýer deňzinde agdarylmagyndan soň 50 çemesi adamyň halas edilenligini aýtdy. Halas edijiler Italiýanyň Lampedusa adasynyň golayynda adamlary suwdan çykaranda adından 20 çemesi jeset hem çykaryldy. Maltanyň premier ministri Joseph Muscat halas ediji toparlaryň suwda gaýyp ýören jesetleriň arasynda diri adamlary tapmaga synanşýandyklaryny aýtdy. Eger ýüzlerçe adamyň ölenligi tasdiklansa, bu Orta Ýer deňzinde bolan şeýle helakçylyklaryň iň erbedi bolup, Ýewropa barýarka gark bolanlaryň sanyny şol 1,5 müň adama ýetirip biler. Amnesty International guramasy wakany öňünden çak edip boljak adam sebäpli bolan betbaxtçylyk diýip adlandyrdy. Mogherini migrant meselesiniň ministrleriň Lüksemburgdaky maslahatynda 20 aprelde maslahat ediljekdigini aýtdy. Mogherini häzir Ýewropa Birleşiginiň şeýle betbaxtçylyklara çemeleşmek üçin gaýra goýulmasaz bir pursatdyr diýip belledi. Fransiýanyň prezidenti François Hollande Ýewropa Birleşiginiň şeýle wakalaryň ýüze çykmazlygy boýunça has köp tagalla etmelidigini aýtdy. Ol 19 aprelden çykyşynda halas ediş we hadisalaryň öňüni alyş tagallalary üçin has köp gemileriň oçardan gözökçülük edilmeginiň we adam gaçakçylaryna garşy has güýçli göreşiň zerurdygyny belledi. Orta Ýer deňzi biz üçin Afrika we Ýewropa arasyndaky umumy deňiz, şonuň üçin biz bilelikde hereket etmeli diýip Hollande aýtdy. C'est une mer qui nous est commune entre l'Afrique et l'Europe. Donc nous devons agir. Şweýsiýanyň adalet we migrasiýa ministri Morgan Johansson has köp ýurdun bozgunlar meselesine jogapkärçiligi öz üstüne almalydygyny aýtdy. Awstriýanyň daşary işler ministri Sebastian Kurz 20 aprelde Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleriniň duşugyna gatnaşmak üçin Lüksemburga barmagynyň ýanydan çykyşynda biz ilkinji nowbatda bozgunlar merkezleri gerek. Biz başta adamlary ölüm ýolundan saklamaly, biz adam gaçakçylaryna garşy göreşmeli diýdi. Wir brauchen Asylzentren vor Ort. Wir müssen verhindern, dass die Menschen überhaupt Migrasiýa boýunça halkara guramasynyň sanlaryna görä şol Afrikadan we ýakyn gündordan 20 müň çemesi migrant Italiýa barypdyr. Emma 400 çemesi migrant geçen ýylda ýene bir geminiň gark bolmagy zerarly helak bolupdyr. 19 aprelde Papa Fransis dünýä ýurtlaryny şeýle betbaxtçylyklaryň gaýtalanmazlygy üçin netijeli we tiz hereket etmäge çağırdy. Ýewropa aşmak isleýän migrantlardan uly mukdarda tölek alýan adam gaçakçylarynyň guramaçylygynda amalaşyrylýan gemi gatnawlary Libya'da yola goýulýar we Libya, Misir, Tunis ýaly Demirgazak Afrika ýurtlaryndan şeýle de Siriýadan adam daşaýar. Migrantlaryň köpüsi Ýewropada iş gözleýärler ýa-da regiondaky konfliktlerden gaçyp gutulmaga synanşýarlar. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Xitayň prezidenti Xi Jinping 20 aprelde Islamabadda bardy. Xitay prezidentiniň Pakistana edýän bu saparynyň dowamında bahasy 46 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan infrastruktura we energiýa proýektlerini ma'lum etmegini araşdyrýar. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifiň taýýarlan giňişräk maglumatyny dinläliň.
Xitoyning prezidenti Xi Jinping 20 aprelde Pakistana bardy. İki tarap hem bu saparyň netijesinde ykdysady atnaşyklaryň hasda ilerlejekdigine aýdarlar. Prezident Xi'nin Pakistanda umumy bahasy 46 milliard dollara deň bolan infrastruktura we energi proyektleriniň gurulşynyň taslamalarını mälim etmegine garaşylýar. Pekin bilen Islamabad ýakyn geljekde Pakistanyň günorta Gwadar portuny Xitoyň Xinjiang täwti bilen birleşdirjek Pakistan-Xitoy ykdysady korridorunyň ýyşy ýoly goýular diýip umyd edýärler. Gürrüňe giden koridor Pakistanyň Bulujistan täwtinden geçmeli. Bu territoriýada separatist jeňçiler, jinaýatçylykly toparlar we islamçy töwüsüjler hereket edýärler. Premier Minister Nawaz Sharif bilen gepleşikleriň dowamında Prezident Xi'nin Awganistan meselesindäki hyzmatdaşlygy hem maslahat etjekdigi aýdylýar. Pekin, Xinjiang täwtindäki musulman separatistleriň Pakistandaky töwüsüjler bilen gatnaşygynyň bardygyndan hawatyr edýär. Xi'nin Pakistandaky sapary 2 gün dowam edip, Xitoy lideri ýurdun parlamentinde hem çykyş eder. Saparyň öňü sireti eden çykyşynda Prezident Xi ykdysady hyzmatdaşlygyň howpsuzlyk babyndaky öňe gidişliklere bagly boljakdygyny aýtdy. Islamabad Xitoyň Pakistanyň energi sektoruna 34 milliard dollar maýa ýatyrjakdygyny aýdýar. Pakistanyň resmiýetleriniň berýän maglumatyna görä, energi sektoruna maýa ýatyrjak Xitoy kompaniýalarynyň arasynda Xitoyň Üstçüligi korporasiýasy we Xitoyň Energiýa Halkara Hyzmatdaşlyk Limited kärhanasy hem bar. Xitoyň prezidenti Xi Jinping Islamabad edýän sapar barada kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölüminde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnälik gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmen gazyny Ýewropa aktyrmak barada ençeme ýyldan bäri gepleşikler geçirilýär. Şu neçenli bu barada takyk ädilmedi hem bolsa bu tema her iki tarapyň hem gün tertibinde galmaklygyny dowam etdirýär. Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda bu meselede gepleşikleriň täze tapgyrynyň ýakyn günlerde başlamagyny araşylýar. Bu ýagdaýyň Orsiýet bilen Ýewropanyň arasynda dören dartgynlygyň ideýalyna gawat gelmegi geçirilmeli gepleşiklerin ähmiýetini hasam artdyrýar. Bu we beýlik soraglar bilen gyzyklanyp kärdeşim Muhammed Tahir Ýewropa Komissiýasynyň energiýa birleşigi boýunça vitse-prezidenti Maroš Šefčovič bilen söhbetdeş boldy. Epislara kesmeden soň Türkmen gazynyň Ýewropa eksporty bilen bagly geçirilmeli gepleşikleriň täze tapgyrynyň başlanmagy barada kim ilki bolup çykyş etdi? Ýagny siz Türkmenistan bilen habarlaşdyňyzmy ýa-da Türkmenistan sizden habar tutdymy? I think we had already the contact with Turkmenistan. Bu mesele bilen bagly Aşgabat bilen aratnaşygymyz Ýewropa Birleşiginiň energiýa boýunça täze komissary wezipesine başlan badyna ýol goýuldy. Sondan soň Türkmenistanda geçirilen enerji konferensiýasy bolsun ýa beýleki özara dostluklarda Ýewropa Birleşiginiň Türkmen gazyna bolan gyzyklanmasy durly görnüşlerde beýan edildi. Özara memorandum hem gol goýuldy. Bu baradaky esasy dostlukdan soňra men Türkmen ýolbaşçylaryna hat ugradyp, şol memorandum boýunça Türkmen ýolbaşçylarynyň garaşlary bilen tanışmak isleýändigimizi beýan etdim. Bu hat Türkmenistana fevral aýynda ugradyldy. Ýagny bu gatnaşyklar iki tarap bilen amala asyryldy. Häzir bolsa bu meseleni siýasy derejede ara alyp maslahatlaşmagyň pikirini edýäris. Mundan soňky adımlar şol dostlukdan soňra kesitlenir. More closely on the political level, and then I would say that we would take it on after these meetings. Merkez Aziýadan Ýewropa aktyrylýan ýa-da aktyryljak gaz Orsiýetiň territoriýasyndan geçýär. Bu şu güneçellik şeýle bolup geldi. Orsiýet bu ýagdaýyň mundan beýlegem dowam etmegini isler. Şeýlelikde eger siz Türkmenistan bilen ylalaşyga gol goýsaňyz, Orsiýet Türkmenistana basyş eder diýen gorky bar. Bu ýagdaý sizi aladalandyrýarmy?
I think we, as I said, I would say if it comes to Turkmenistan, Türkmen gadynyň Ýewropa aktarylmagy barada aýdylanda biz häzirki döwürde köplenç käbirler tarapyndan orta atylýan ekologik ýagdaýa üns berip geldik. Bu barada derine ösürildi. Elbetde gaz proýektlerini öz için alýan käbir kanuny soraglar hem bar. Hazar barada aýdylanda biz onuň töweregindäki ähli ynjyk meselelerden habarly. Biz bu soraglary Türkmenistan bilen bolşýaly, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň ýolbaşçylary bilen hem geňeşeriz. Sebäbi ol ýurtlaryň hem bu proýektiň geljeginde uly rol bolar. Biz diňe bir agdalan ýurtlaryň ýolbaşçylary däl, ise öz aramyzda ortet bilen bagly ýagdaýlary hem gurrun edýäris. Emma suwny çelini ortet meselesinde jikme-jik gurrun edilmedi. Sebäbi esasy ünsümüz Ýewropanyň Günorta koridor gaz proýektine gönükdirilipdi. We extended further so we could have another winter without any gas dramas in Europe. İrana garşy giýdilen sanksiýalar edil häzirki döwürde dowam edýär, emma onuň gelecekde gowşamany garaşylýar. Şeýle bolan halatynda Iranyň hem Ýewropanyň Günorta koridor gaz proýektine goşulmak mümkinçiligi barmy? I would say that of course everything would very much depend. Men bu ýagdaýyň Iran bilen alınıp barylýan diplomatik gepleşikleriň netijesine bagly boljakdygyny pikir edýärin. Biz onuň netijesiniň pozitiw bolmagyny arzu edýäris. Iranyň Ýewropa gaz hem newit satmak potensialy gaty uly. Eger Iran bilen häzirki döwürde alınıp barylýan gepleşikler taýyk netije hem ýalaşyk bilen tamamlansa, Ýewropanyň Tehran bilen energiýa hyzmatdaşlygyny ýola goýmagy islegi juda ýokary. Europe would be very interested to develop closer energy ties with Iran. Kardeşi Muhammed Tahir'in Ýewropa Komissiýasynyň energiýa bileleşigi boýunça vitse-prezidenti Maroš Şevçoviç bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaşlaryňyzy ýa-da bellikleriniňizi biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat e-mail belgisi gmail.com e-mail adresinde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwun gadyň barýan ýerleriň işini o çeýreden atda. Her gettanyň 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler şoladyň. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlanandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. So deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň gymmatlymaň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalýaryn. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosy goşulyp ýazylýar. Türkmen komünistlerinin lideri Tusolukdaky Serdar Rahimowyň ykbalyna aladalanma bildirýär. Orsetin Kommunistik Partiýasynyň agdasy Orsetin harby howa güýçleriniň Atstavkadaky general mayory Yevgeniy Kopyshev 2002-nji ýylda tutsak edilip Türkmen türmelerinde dereksiz iten Serdar Rahimowyň ykbaly barada maglumat bermek sorap, Türkmenistanyň prezidentine, daşary işler we beýleki ministrliklerine hat bilen ýüzlendi. Yevgeniy Kopyshev kardeşim Gödel bilen söhbetdeş olup, bu aksiyasy barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Yevgeniy Ivanoviç, Türkmenistanyň ýol başçylarynyň adyna eden häzirki ýüzlenmäňiz barada gurrun berýäňiz. Во-первых, я лично обратился к президенту Туркменистана. Şu sapar meniň özüm Serdar Seyitmuradowyç Rahimowyň ýoldaş hukmunda Türkmenistanyň prezidentine ýüzlendim we onu boşatmagy soradym. Men muny ýakyn wagtda Sowet halkynyň 2-nji jahan urusunda beýik ýeňiş gazanmagynyň 70-nji ýyl dönüminiň bellenmegine gabatladym. Serdar Rahimow urus tylynyň zähmetkeşiniň ogly. Onuň aýaly Artykul Çaryýewna hem urusga gatnaşyp Gyzyl Ýyldız ordeni bilen tylaklanan urus veteranynyň gyzy.
Türkmenistan urus veteranlarynyň çağılaryny ünsü bermeli diýip hasap edýärin. Emma gynandyrjy ýeri Türkmenistandaky özgörşliklere garamazdan bu ýurt post-sowet giňişliginde iň ýapyk ýurtdur. Türkmenistanyň prezidentiniň administrasiýasy hem tutuş region boýunça iň ýapyk. Meniň şeýle diýmegimin sebäbi islendik ýurdun prezidentine elektron hat üstü bilen ýüzlenip bolýar. Hatyňa jogap gelýär. Emma Türkmenistanyň prezidentine döwrüň aratnaşyk teristleri arkaly ýüzlenmek de mümkin däl. Şeýle ýagdaýda orsetden ähli hatlary diňe Türkmenistanyň orsetdaky ilçihanasynyň üstü bilen ýa-da Aşgabatda poçta arkaly iýerip bolýar. İlçihana hatymy alandygyny aýdan hem bolsa, ony Türkmenistana ýetirip ýetirmändigini habar bermeýär. Meniň häzirki hatymy aldyk diýip diňe Türkmenistanyň Adalet ministrliginden jogap geldi. Ответило мне, что они получили это моё обращение только Министерство юстиции. Siz Türkmenistanyň prezidentine we beýleki ýol başçylaryna näme diýmek isleýärsiňiz? Я боролся и буду бороться за освобождение Рахимова. Men Rahimowyň türmeden boşadylmagy uğrunda görüşdim we görüşerin. Sebäbi men onuň türkmen halkynyň wepaly ogludygyny bilýärin. Eger türkmen häkimetleri Serdar Rahimowy haýsy bolsa bir sebäpden boşatmak islemeýän bolsalar, onuň ykbaly hal ýagdaýy barada garyndaşlaryna habar bermäge borçly. 2002-nji ýyldan bäri 13 ýyl goly wagt geçdi. Näme sebäpden sol döwrüň dowamynda oňa masgalasy bilen duşuşmagy, hat alysmagy mümkinçilik berilmedi. Men onuň gysagly boşadylmagyny talap edýärin. Muny edip bolmaýan bolsa, adam bolup onuň ykbaly barada maglumat bermeli. Но если этого сделать не хотят, хотя бы поступите как люди, которыми вы себя называете. Evgeniy Ivanoviç, Serdar Rahimov 2002-nji ýylda tutsak edileli bäri siziň özüňiz we orsetli kommunistler onuň ykbalyna aladalanma bildirip türli aksiýalaryň şol sanda protest çykyşlarynyň bir näçesini geçirdi. Şu günkü güneçenli size nähili jogap almak başartdy? Компартия Российской Федерации обращался. Orset Federasiýasynyň Kommunistik Partiýasy onuň liderlerinden Yegor Ligaçew we beýlekiler 2002-nji ýyldan bäri eden ýüzlenmelerini türkmen häkimetlerinden diňe bir gezek jogap alyp bildiler. Sonda Türkmenistanyň Moskwadaky şol wagtky ilçisi Agahanow Serdar Rahimowy boşatmak baradaky hatyňyzy ýaşulular maslahatyna berdik diýip jogap beripdi. Emma şol ýekide jogabyň soňy bolmady. Но потом никаких не появилось нам ответов. Orsetň Kommunistik Partiýasynyň agdasy Orsetň harby howa güýçleriniň atstavkadaky general-maýory Yevgeniy Kopyshew bilen kärdeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada hem öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimize hatur edip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Türkmenistanda temäki we spirtli içkilere garşy çäklendirmeleriň täze düzüni ma'lum edildi. Ýagny täze düzüne laýyklykda her bir raýatyň özüniň sarp etmegi üçin 1,5 litr alkogolly içkileri we 2 uty çilimi goşmaça tölemeden gümrük çäklerine getirmegine ruhsat berilýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlanan geňişräk maglumatyny dinläliň. Türkmenistan'da temäki we spirtli içkilere täze çäklendirmeler girildi. Indi 16-njy aprelden başlap ýurda getirilen temäki önümniň hemde alkogolly içkilerin we piwonyň goşmaça tölemekden boşadylýan möçleri alaldyldy. Türkmenistan prezidentiniň 16-njy aprelde Türkmenistan Salahat kodeksine ütgetmeler girilmek bardaky gol çeken kanun laýyklykda ada alynan kodeksin 122-nji maddasynyň çy bölegi ütgedilip şahsy tarapyň özüniň sarp etmegi üçin 1,5 litr alkogol
alkogol içkileri we pivony iki otu çilimi goşmaşa tölemezden gümrük çäklerini getirmegine ruhsat berilýär. Bundan olal şahsy tarapyň özüň sarp etmegi üçin 5 litr alkogol içkileri we pivony 10 otu çilimi goşmaşa tölemezden ýurda getirip bolýardy. Bu kanunyň kabul edilmeginiň sebäpleri barda hiç ile resmi düşündürüş berilmeýär. Gurrun edilen kanunyň hem bu barda hiç ile düşündürüş ýok. Emma görkezilmeçlerden artık temmäki önümlerini getirenler harydyň gümrük bahasynyň 30%-ni. Şol bir wagtda da harydyň bir gutusy üçin ağzyndan abaşanyň $0.15 tölemeli bolarlar. Düzümünde 20%-da çenli we 20%-dan ýokary meçhurdaky alkogol bolan üzüm şakarlary we alkogol içkileri artık getirenler bolsa harydyň gümrük bahasynyň 100%-ni. Emma onuň 1 litr üçin ağzyndan 20-30 manat tölemeli bolarlar. Spirtli içkiler taýýarlanýan ulanýan spirtin 1 litr üçin bolsa 4 Amerikan dollaryny tölemeli. Ýurda getirilýän 1,5 litrden artyk piwo üçin gümrük bahasynyň 50%, emma 1 litr üçin ağzyna 4 manat tölemeli bolar. Temmäki we alkogol içkilerine girilen soňky çäklendirmeler bilen birlikde 2011-nji ýyldan başlap çilimleriň bahasynyň tas 5-6 daha ýokary galandygyny hem ýatlasa bolar. Mysal üçin şol wagt 3 manada duran Danskoy tabak çiliminiň bahasy häzir 18 manat. Iň soňky çilimleriň bahasy şu ýylyň aprel aýynyň öňü sirasynda sagdanlyk we bagtýarlyk atly köpçülikden bilen sport aýlanyň öňü sirasynda gymmatlady. Bu iň soňky gymmatlaşykdan soň çilimleriň bahasy 20% daha ýokary galdy. Häzir çilimleriň köpsiniň bahalary 20 manatdan ýokary galdy. Bundan başga da 2011-nji ýyldan soň ýurda getirilýän temmäki önümleriniň asortimenti hem azaldy. Häzir ýurtda çilimiň 10 töweregi görnüş satylýar. Mälim bolýar 2011-nji ýylyň maý aýyna Türkmenistan bütün dünýä saglyk golaş guramasynyň temmäki garşy görüşmegiň garaňly konvensiýasyna goşuldy. Bu konvensiýanyň 6-njy maddasyna beýan edilişine görä temmäki önümlerine garşy salgyt we nurk çäýerleriniň ulanmagy ila tarapyna çilime bolan isleň kemelmegine epesli derejede täsir edýär diýilip bellenýär. Şol bir wagtda da häzirki temmäki önümlerine we spirtli içkileri girilýän çäklendirmelerin Türkmenistanyň ýokarda alynan garaňly konvensiýa goşulmagy bilen näme derejede baglydy bardy, köpçülüge hiç ýyly maglumat berilmeýär. Habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu täze düzgün barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de öz pikir araýşlaryňyzy biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda hem galdyryp bilersiňiz. Bu lomlarda bizi gözle bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bolar. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu böleginde biziň adathabar.com web sahypamyzda gyzyklanma döredен käbir maglumatlarymyza gelip gowşan tesvirleriň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. HRV çanak antennalaryň aýrylmagyndan aladylanýar sözbaşy bilen 14 aprelde çap eden maglumatymyzda okuýjylarymyzyň bir näçesi öz garaşlaryny galdyrypdyr. Balkandan ärigi datly okuýjymyz hökümet raýatlarymyza azar bermek çäresinden el çekmek islemeýär diýip öz tesvirini belläpdir. Hekim agatly beýleki okuýjymyz bolsa il gününi habarlardan üzüňe saklama edilýän aýytly synançyklar döwletimizde parjarlap ösýän demokratiýanyň barlygyny aňlatmaýar. Bu hereketler bilen halkymyzy ajaýyp eşretli durmuşdan daşlaşdyrmak isleýärler. Mene döwletimiziň bu hereketini gollamak diýip öz tesvirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň gepleşigimizde efire edýän maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi hem adathabar.com web sahypamyza çağırýar. Web saytymyzda Türkmenistandan garum.info arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.